Fara ve Travyny häkimetler büdjet işgärlerinden 7 aprel bütün dünya sağlık günü münasebetli geçirilen köpçülük oyun çareler üçün tigir we sport forma talep edýär. Öň bar bolan tigirleriň rengi we daşky bedegleri şuýul sağlyk günü geçirilen velosipedli ýörüýüş üçin tasdiklanan tigiriň görnüşine gawat gelmändir diýip bir büdjet işgär Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Munyň bilen baglykda häkimetler Farawyň mektepleriniň oba we etrap sağlyk öýleriniň işgärlerinden köpçülük şäheresine täze görnüşlü velosiped we sport formasy bilen gatnaşmagy talap edýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä şeýle talaplar etrawyň 9-njy, 5-nji, 2-nji, 18-nji, 10-njy, 4-nji we 1-nji mektepleriniň işgärleriniň hemde başga da bir näçe mektebiň işgärleriniň dikkatyna ýetirildi. Oba we etrap medisina punktlarynyň işgärleri hem bir meňzeş talaplara boyun bolmagy mejbur edilýärler. Täze görnüşdäki velosiped we sport formasy hökmany çärede bolmaly diýip büdjet işgäri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bir büdjet işgäri üçin bir velosiped ortaça 3000 manada düşýär. Bu waka valyutanyň resmi alış-çalış narhy boýunça $850 töweregi, gara bazaryň bahasy boýunça $70-80 töweregi bolýar. Büdjet işgäriniň sözlerine görä mejburi çykdyjylar sport eşikleriniň we sport ayakkablarynyň bahalary bilen 4000 manada barabar bolýar. Habarçy maliýe serişdesi bolmadyk adamlaryň talap edilýän derur zatlary kreýini almaly bolanyny habar berýär. Büdjet işgäriniň en çemeti ykdysady kynçylyklar dowam edýän wagty talap edilýän goşmaça çykdyjylary nägilelik beýan edýärler. Häzirki krizis döwründe beýle uly çykdyjyly çäreler zerur däl diýip bir büdjet işgäri habarçy bilen gurrun döşlükde aýtdy. 7 aprelde bütün dünya sağlyk günü belenilýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow sağlyk günü münasebetli raýatlary ýeren gutlawuny bu halkara bayramyň şanyny Aşgabat şäherine, welayet we etrap merkezlerine geçirilýän dürli çäreleriň ýurdun halkara awraýyna goşan goşýanyny aýtdy. Farabda sağlyk günü münasebetli gödeňinde tutulýan köpçülük çäreleri dünýäde global koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Galbertede Türkmenistanyň häkimetleriň durly maksatlar bilen dilden görkezme esasyna büdjet işgärlerinden pul toplamak işleri tas däwe urildi. Adatlyk radiosy mundan ozal tebigaty goramak üçin velosiped satyn almak üçin edara kärhanalarda prezidentiň portretlerini täzelemek üçin we beýleki käbir maksatlar bilen büdjet işgärlerinden pul ýygnalyşy barada habar berdi. Türkmen Nokot News neşriniň habaryna görä resmiler Balkan welaýatynyň büdjet işgärlerinden awadanlaşdyryş işleri üçin pul ýygnaýar. Bir ýerli ýaşaýjy 50 adamlyk bir edarada her işgärden 80 manatdan, uly bolmadyk beýleki bir guramada bolsa 160 manatdan pul ýygnalýanyny neşre gurrun berdi. Büdjet işgärleri ýurtda giň ýaýran işçiligiň arasyna döwlet edaralaryna talap edilýän goşmaça çykdyjylara köplenç razy bolmagy mejbur bolýarlar. Mundan ozal Azatlygyň habarçylary pul ýygnalmagyndan ýa-da beýleki mejburi çärelerden boyun toğulan işgärleri işden kowulmak haýwatynyň atylýanyny habar berdiler. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň habaryna görä prezident Berdimuhammedow goloýda öz aýlyk hakynyň ýarysyny öz adyna döredilen haýyr sahawat gaznasyna geçirdi. Ýatlasak 29 martda Türkmenistanyň howandarlygy mätäç çağalary himayet etmek üçin haýyr sahawat gaznasy esaslandyryldy we oňa prezidentiň ady dakyldy. Döwlet mediýasy büdjet işgärleriniň mejburi çykdyjylary şol sany Farabda büdjet işgärlerinden talap edilýän velosiped we sport formasy barada habar bermeýär.